Assalamu alaykum iyleşsemiz. Ine görüşümüz ýaly garaşan pırtadymda ýetip gelýär. Ýagny ertir 6-njy güni 27-nji may güni saat 19:00 Moskwa şäherine Canlı Ses kafesyna Döwlet Berdiwlejewiň şow konsertine sizi görmek isleýäs. Nesip bolsa bizim konsertimizde gitara aydymlary, Canlı Ses ýaky aydymlar, şeýle de diskoteka action aydymlar sizin göwnüňizi açar diýip umyt edýäs. Ýani şu görkezlen telefon belgide administrator bilen habarlaşyp, öňünden yerleri bron etdirjek bolsaňyz köp many suratda habarlaşyň. Türkmen tagamlary, şeýle de bir näçe göwnüňiziň isleýän tagamlary Canlı Sesde bardyr siz üçin. Ondan näme mähribanlar? Şatlanalyň, joşalyň, göwn açalyň, giriş biledi mut, eşdişiň, howlugyň biz size garaşýas.